Azatlyk radiosynyň dünýäniň dürli ýurtlaryna ýaşaýan, okaýan, işleýän türkmenler baradaky Dünýä Türkmenler atly hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleýijiler, gepleşigimiziň bugünkü temasy aýal gyzlaryň ýurtdan çykmak çäklendirmeleri. Ýakynda Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna şeýle mazmunly hat geldi. Men 2010-njy ýylyň 12-nji aprelinde öz doganymy Türkiýeden Türkmenistana ýolladym. Ol täze Zagran daşary urt pasportyny almak üçin gitdi. Ol Türkiýede 4 ýyl bolupdy. Gidende hem jerimesini töläp çykdy. Häzir Türkmenistanyň ýylyna gaýtjak bolanda oňa Türkiýe 35 ýaşdan ýaş bolanlaryň göýberilmeýänligi aýdylypdyr. Men doganym 27 ýaşynda. Ol Türkiýeden jerimeni töläp çykdy. Deport goýulmady. Şu meseleni aýdynlaşdyrmaga ýardam ederseniz. Hormatly radio dinleýijiler, şol wagtda Türkmenistana aýal gyzlara esasanam Eýrana we Türkiýe gitmek babatyna çäklendirmeleriň girdilýäni barada maglumatlar gelip gowşýar. Bu iki ýurda ýaşy 35-den geçmedik aýal gyzlaryň ýeki özleriniň gidip bilmeýänligi, olaryň ýanyna hostarlarynyň kakasy, ejeti ýan ýollaşy ýa-da garnaşlyk ýagdaýyny görkezýän resmi nama bolmalygy aýdylýar. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosy bu barada paýtagtdaky Döwlet Migrasiýa Gullugy bilen habarlaşanda olar şeýle ýagdaýyň bardygyny tasdikladylar. Hormatly radio dinleýijiler, gepleşigimiziň bugünkü temasy aýal gyzlaryň ýurtdan çykmak çäklendirmeleri. Bugün şu temada Azatlyk radiosynyň azathabar.org internet sahypasynda şeýle-de Azatlyk radiosynyň Facebook sosial ulgamdaky Azatlyk radiosy adly sahypada halk köpçüliginiň bu temadaky pikirini öwrenmeklik üçin açylan aýal gyzlaryň ýurtdan çykmak çäklendirmeleri adly forumlara dinleýijilerimiziň gallaran tesirleri esasynda bugünkü gepleşigimizi daşary ýurtda ýaşaýan, daşary ýurtly maşgalasy bolan Türkmenistanyň illeşimiz Bahar bilen bilelikde alyp barar. Bahar, gepleşigimize hoş geldiň. Hoş gördük, salam. Bahar, ine ýaňy senem dinlediň. Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna gelip gowşan hat barada inni şu Azatlyk radiosynyň azathabar.org internet sahypasynda forma gallarylan käbir tesirler bilen dinleýijileri tanış edip, senem inhabar daşary ýurtda şu ýagdaýlar içinde bolup geçen hadisalaryň içinde ýaşap gören tejribesi bolan bir hökümni seňem garaýşyňy halk köpçüligine dinleýijilerimize ýetirmek isleýän. Bahar, şu Azatlyk radiosynyň azathabar.org internet sahypasynda şeýle-de Facebook sosial ulgamdaky Azatlyk radiosy adly sosial ulgam sahypasyndaky forma gallarylan dürli garaýşlar, dürli pikirlerdäki tesirler bar. Tesirlere seredilen wagty tesirlere gatnaşan dinleýijilerimiziň, illeşlerimizin iki topara bölünendigini görýäs. Meselem, erkekleriň aglabasy şu daşary ýurda çykýan gelin gyzlara kän oňoýly garanoklar. Şu oňoýsuz garaýş bildirýärler. Alaytada Türkiýe gidýän gelin gyzlara oňoýsuz garaýş bildirýärler. Meselem, türkmen gelin gyzlary daşary ýurda giden wagty şol türkmençiligi ýitirýändigini, ýoldan çykýandygyny aýdýarlar. Siz şuňa nähili baha berýäňiz? Ine şu 35 ýaş çäklendirmesi size näme aňladýar? Bahar, ine senem daşary ýurtda ýaşap ýörsiň, ýan ýollaşyňam türk. Şu habary eşden maltyň aýal gyzlara 35 ýaş çäklendirmesi getirildi ýa-da şeýle bir çäklendirme durmuşa geçirilýär. Şoň bilen baglanşykly hadisalar bolup dur. Sen özüň şu bolup geçen hadisalaryň merkezindäki bir türkmen raýat hökümine nähili baha berýän şu ýagdaýa? Şu ýagdaý saňa näme aňladýar? Nähili düşünýän şunu? Birinciden bu bir adamın azatlığından mahrum edilmeyeni anladýar. O tapaw diýip aýan maşgaly bolsun, erkek adam bolsun, o birinciden şahsiýet. Ýaşynyň hem tapaw bolmaly. Şahsiýet hökmünde 18 ýaşyndan soň nire gitjegini, kime durmuşa çykjagyny we nerede işlep, näme kär eline aljagyny özü çözýär. Men pikirimçe bir şahsiýet. Şonuň üçin prezidentiň ýa belli bir organlaryň muňa goşulma haky ýok. Şeýle pikir edýäňiz. Ve 35 ýaş çäklendirme men pikirimçe biradara gülpünç gelýär. Näme diýende häzir olar bolup pikir edip görjek bolan, näme 35? Belki misal üçin
20 yaşında durmuşa çıkan olsa ya 25 yaşında durmuşa çıkan olsa 35 yaşına çeli bir iki sene çağısı bardır. Dine bu binan bu ayal maşalada şerörde geçti. Tağalar için gaydıp gelir. Bu galmaz o tayda diyen pikir bilen. Men pikirimçe şu plankanı koyuptırlar 35 yaş diyen plankanı. Şol çeklenirmen. Başka bir şu çeklendirmen. Başka bir düşündürüşü yok onun. Ne için 35, ne için 40 del, 50 del. Eğer yoldan çıkyan olsa bir ayal maşala, bağışlar var menem ayal maşala. Bunu aytmağam, yazmağam bir utanç mı kardiyen, bir onu pikirlenmeyen bir hayasızlık mı kardiyen? 35'ten sonra mı edip bolya etcek bolsa şol işi. Sonra Türkiye koy vermeyecek bolyalar yoldan çıkya deyip. Hamana Türkmenistan'a edilen okşa işler. Burunlarının aşağına gödürünün ne edilpiyor. Bakar sözüm öyle. Bağışla. İnha şu hazırki aydan gurun bilen bağlanşıklı dilegelli bilegelli diýede gepin gerdişine göre inha Azatlyk Radiosynyň azathabarnokot.org internet sahypasynda ayal gyýlaryň ýurtdan çykmak çäklendirmeler atly forumda edilşüten aydan maglumatlaryna meňde maglumatlar bar. Meselem kimden Kamilla diýen dinlejiden tesir we gatongot bolmuş diye muňa jogap hökümine politik diýen biri şeýle jogap berýär. Galanjaň erkek sumoklary menem erkek hökümine aýdýan ayarlaryňyzy gelin gyýlaryňyzy daşary ýurda çykarman saklaňyzda akylly gedýärlermi? Jelepçiligi daşary ýurtda eder diýen düşünje bar bolsa, arkaýyn molay Türkmenistanda da edýänler. Ontoňam Sewda, yarawsuzlyk, ziyarat, dynjalys diýen sebäpler bar. Asıl pikiriňiz diňe jelepçilik. Özüňden derek ýokdur. Ikinjem iş bermeýän hökümetde derek ýokdur. Jelepçilik Türkmenistanda da gadagan. Edilmeýäni ölen hiç kim aýdyp bilmeýär. Tersine ösen ýagdaýda dowam edýär. Ýaşadyk 95-96-njy ýylyň gyýlary organyň zakallary boýunça işleýänlerini bilýän. Özleri 35 ýaşlar däl, 20 ýaşlylar bilen bolýarlar. Özleri has beterini edýärler. Bir tarapdanam namusymyzy goran bolýarlar. Insanyň bolsa, şol ýaş gyýlary düzeltjek bolmanna. Görüplükden gelýän duýgudan başga zat däl. Goý degme gitsin gitjek ýerine, işlesin, eklenjinesin. Ýogsamam sen nirde pes ýaşaýan adamlary, maşgalary gözläp tapyp kömek pul berýänmi? Körek berdiňmi, iş berdiňmi? Näme iş etdiň? Hiç ýyly aýlyk girmeýän maşgalalara şuň eçenli diýip jogap beripdir. Hawa, dowam et bakar. Hawa, gaty dogry belläpdir. Näçin diýende, ýene bir gödöwrek hakykatda jelepçilik hünärleriň, kärleriň iň gadymsydyr. Onu ýok edip, gizläp saklap bilmediler. Mysal üçin de şerýerde goýberjek gelýse Türkmenistanda daýdyr. Etmejek adamy saklap bilerler. Ýöne etjek adam başga ýoluny tapar çykar. Aňyrda da öz bedenine eýe bolup bilmeýän bolsa, öz kellesine, öz ruhuna, öz aňyna eýe çykyp bilmeýän bolsa, ondan soň Allah ýary bolsun. Ýöne şonuň aklyna uýýar ay sen dilepçilik etmäge diýen, ay sen Türk bilen toý etmäge diýen, saňa näme? Näme istedi versin? Gowluk etse-de, erwetlik etse-de her adam öz üçin edýär. Hiç muňa goşulma haky ýok. Hiç bir döwlet, hiç bir raýatyna sen bäri gelip bilen ok, sen bäri gidip bilen ok diýme haky ýok. Türmede bolsa cezalandyrylan bolsa bolýar. Oňa hiç zat diýjek ýöne bir azat erkin adama olar diýme haky ýok. O dünýä kanunlaryna gadagan. Etmäge haklary ýok. Bahar inha şol Azatlyk Radiosynyň redaksiýasyna hat ýören dinlejimiz bu meseleni aýdyňlaşdyrmaga ýardam edäsiňiz diýerde. Sen pikiriňe görä, şu mesele nähil çözülmeli, şu problema nähil çözülmeli sen pikiriňe görä? Awa birinciden prezidentiň adyna öýdügidar hat ýazmaly. Ýüregine düşmeli prezidentiň. Näme şol ýaly diýe. Haçyna çeletjek, näme sebäpdi? Öz hak hukugyny talap etmäge başarmaly. Gorkbollar. Sana elbetde kıymat ba. Olar zınjyrýalla. Planyň arkasynda komitet we oňa hiç zat diýmäge görä. Komitetin arkasynda prokuratura we oňa hiç zat diýmäge görä. Elbetde o zınjyryň içinden geçmek gaty kyn. Otly köprüden geçen ýalla. Ýöne sonda da arman ýa-da öz hakyny gazanmagy başarmaly. Şu öz halkyna, öz raýatlaryna inanmaýanlygy üçin şular ýaly çeklendirme goýýar. Şonuň bilen kontrol etjek bolýarlar. Şonuň bilen biz bir sürü goýnaýaly durup şolaň taýagyna seretmeli. Şo taýak nire ursa, şo taýak göretjek bolýar. Olar ýaly edip bolmaz. Sawol bakar, hormatly radio dinleýijiler, mehmanda olanlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri atly gepleşiginde bugün ayal gyýlaryň ýurtdan çykmak çäklendirmeleri atly tema esasynda daşary ýurtda ýaşap gören, Türkiýe durmuşa çykan Bahar bilen Azatlyk Radiosynyň azathabarnokot.org we Facebook sosial ulgamyndaky
Azatlyk Radiosu adly sahypalaryna açylan aýal gyzlaryň ýurtdan çykmak çäklendirmeleri adly forumlary dinleýijilerimizin galdyran tesirleri esasynda geçiren söhbetleşigimizi dinlediňiz. Azatlyk Radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp baran Döwlet Baýhan.